Assalamu alaykum hormatly adamlar, Türkmen Hava Televizyonunun ediz muştoklary 0504 qyta telefon üstü bilen elbette bize SMS ýolayan illeşmek edi şu pursat tomaşa diýen bolsaňyz her ewiňizde tawasyna aýdýar. Sebäbi sizden gelýän SMS'ler, teklipler sanardan ken elbette bilýäňiz getleşmeden her sanyndan uradýan SMS'leriňizden teklipleriniz esaslanmam getleşmeden her sanynyň mihmandan çağırýar. Elbette şu ýary getleşikler, erkin getleşikler medeniyetli we wagtlaryny hoş geçmek üçin bagtyar halkymyzdan giň şertleri we mümkinçiligi döredip berýän gahrman arkadamyzda şäherli Sağolunday diýär format prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, alyp barýan ähli ýurt bähbetli beýik tutumly işleri Türkmenistan rowaşynyň watan ýylyna diňe rowaşlary üstünlikleri betelmegini arzu edýär. Hemde garaşaňmy kimler geldik diýip onu tanış bolun. Ýürüte siziň uradýan SMS-leriňizde esaslanıp we şolar öldür näherhin alyp çykalar kadýanlygyny gatken onu häzir onu biläýär. Türkmen Hava Televizyonunun görnükli alyp barjylary biziň kärdeşlerimiz Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talipleri Sorsiyas çepimi, sagamy, solmy bolan beýle ötýärler. Ine tanış bolun, elbetde onuň hemmetinem tanýaňyz. Soly sagatda Ak Mehmet Berdimammedow, Mehkek Anamradowa, Nurgözel Gurbangeliýewa hemde Mekan Sehed bugün bize mihmançylykda kärdeşler getleşimizde hoş gördük. Sağ ol. Näle gotaýnyňyza geldiňizmi? Hawa. Mekana taýynyny gördü ya. Hoş gördük. Medeniyet Institutda töweleme bilim alýaňyz, mundan beýle üstün ardy diýär, medeniyetimiz gülletmekde, dünýä ýaýmakda işlerinde üstün ardy diýär. Bu günler durmuşda işte nähir täzelikler? Akmamet senden aşaýy. Täzelikler edil häzir kuwata nähek bilen bilelikde, arzuwlaýdymlar gepleşigmedi dowam edýär. Hemem ýurdumyzda toýlanýan toýdur bayramlara Sunuda hocamız bilen bilelikde hemem Türkmen Hava Televizyonunun ähli işgärleri bilen, kärdeşlerimiz bilen bilelikde taýýarlyk görýär. Dowlatyň belliýänler köp ölýär. Dowlatyň belliýänler köp ölmese agalyny, töweleme ýurdumyzda ýaş toýlaryny toýlayan illeşlerimiz bar, ýa bolmasa durmuş toýlaryny toýlayan. Şolaň ýakymly arzuwlaryny biz kergedek gepleşigimizde illeşmede olaň mehmanlaryny ýetip durýar. Görüşmede mehmanlaryň adatda şeýle de diňe Akmamet jogap berer, bu topora diňe hemen getirýän şey. Bu toporam şeýlemkä? Mekan? Bu şu kahraman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen Hava Televizyonunda şu halkymyza ruhy lezzet baýlayan bir näçe gepleşikler bar. Inde şolaryň birem bäsleşler diýip ýarlyş bar. Bir mahabatlaryň üçin jogaplar aýtmak. Elbetde bäsleşler gepleşigen tomaşalar tarapyndan bir gadygyn garşylanýar, bir uly üns bilen tomaşa edýärler. Ilk ölen şu gepleşige çağıranyňda taw bolsun aýdýar. Wagt tap gelen üçin sag bolun. Şu kahraman arkadamynyň saýatynda da şu toýlaş ýa. Yani Akmamedin belli geçdi. Ine netip bolsa sanjy günlerden bahar bayramy diýarymyzda bir uly şatlyk şowkuny beslep geçirler netip bolsa. Bizem elbetde Akmamedin diýişi alyp sunuňa dojagymyz bilen galy berde de şu öz kärdeşlerimiz bilen dörüjlük toparmady bilen bir taýýarlykly bar ýa. Netip bolsa bir halkymyzyň gögünden turjak gepleşikleri, aýdym sady gepleşikler halkymyza ileşmede ýetirer. Şu pursatda da bize şular ýa gepleşikler döredip halka ýetirmäge bir uly mümkinçilikler döredip berýän medeniýet halkyň kalbydyr diýen kahraman arkadamyza şeýleksiz alkyşlar aýdýar. Goý edid arkadamyzyň jany sag ömrü uzak bolsun. Tutýan tutunmy işler hemişe rowaşlyklary besensin. Köp sag bolun. Ardudan hatyr bolsun. Mekanyň gepleşigine taýýarlyk gelenni Yo, Nurgözel gurulmaýa bermedi biller ýa. Köp sag bolun. Onda alyp barjylyk bu ýerde rahmet çekýäňiz, bilim alýaňyz, elbetde başga ortada bilim alýaňyz. Medeniyet Institutyny näme bilen meşgul bolýaňyz bu günler täzelikler ýa bolmasa öňe teleýlem üstüne görýärsiň durmuşda näme işe diýär kabular diýenler. Boş wagt näme bilen meşgul bolýar. Özüňizde siz adatça gelen mihmana berä suwallaryňyz bar. Men şu adaty däl Şu özüňiz jogap ber, boş wagtda näme bilen meşgul bolýaňyz? Boş wagtlarymyz elbetde ýankyny beýlek geçişiň ýaly. Bilim hocamyz bolan Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna muallimlerimiz bilen bilelikde bayramçylyklarymyzda taýinlanýar, elbetde kitapxanalarymyzda mehman arkadamyzyň peşkeş beren kitaplaryny okuýar. Ondan daşary sapaklarymyzdan boş wagtlarymyz men köplenç Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna wagtyny geçirýär. Şeýle, töwelem. Sen de wagtyny geçirýän boş wagtdan. Boş wagtlarymda öz oglanlarymyz bilen, kärdeşlerimiz bilen bilelikde
şu TV atymyzyň gözel ýerlerine gidip diýin jalma gowy TV atymyň gözelliklerinden synap bir dörejülük adam sanýa dama gözlegde bolýar şu dörejülüňe hasam ul täzir edýär şu TV atymyzyň bir ogadan ýerlerine gözel ýerlerine diýin jalmak. Bu mewsimde bahar esasym bahar aýlary TV atyň hasam bir janyň ýani görke gelýän wagtlary. Daşgarym da öz oglunymyz bilen bile futbol, voleybol oýnaýas geldi. Öz oglunam diýen içine Akmehmet barmy? Akmehmet käwat. Akmehmet Mekaniyal intihada havarlardan naşatda TV atymyz bahar pastynyň gelmegi bilen bir hasam bir özüne mahsus bir keşfe girdi. Gözel TV atymyza diň jalmana çykýas boş wagtlarymyz. Ýene mundan başga edil men özüme boş wagtlarym ilki bilene aýdym dinlemän bolýar. Sebäbi sport bilen meşgullan ýani ony esasy özüne çekýän zat meni aýdym saatlar esasan dinleýän aýdymlarymyz biziň nesilden nesile geçip gelýän halifalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlary esasan bir öz söýüp dinleýän aýdymlarym halifanyň Türkmenistan Halk Partisi Atabay Şarulyň aýdymlary öýümizde dowamly ýanlanyp durdyýan öte geçdigim bolmaz. Hemen daşyndanam siziň gepleşiňizde tomoşa edýän sebäbi ölen gyzykly maşgalamyzy bilen birlikde tomoşa edýär. Mundan başga da daşar ýurt tejribesini biraz özümde singdirmek üçin, biraz öwrenmek üçin daşar ýurt gepleşiklerine näme täbirler edilýär, şolara da ýygydarly tomoşa edip. Doğru. Onu ýöne bilýän köp aýdym dinleýän onu soň aýdym şolup gidiyor ýa. Hem däli jok bolýarna, aýdym şolup gidiyor. Durmuşyň başraklaryna çagalyp durumda boljak bolmazdan soňandan Ýoklar dolaýdymlar gepleşen arasyna aýdym aýdýar. Men dinleýän. Şeýle aýdym aýdýar. Bäh, inem öwrenäýmen. Köp sag bolun kardeşler, gurumuňyz üçin mährim aýlaşan ýakyndan biziň mehmanlarymyz bilen siziň tomoşa edýän Türkmen wagtylarymyň görnükli alyp barjy bilen söhbetdeş bolduk. Innem hälen näre ajrap bolýan. Ala wagtlaryny hymanatlar bähnär bolarka, gonş näme gelişerler taýyndy qady otyrlar şeýle dämi? Ýani o taýynykda gelersiňiz ha. Ýöne sen hiç zat aýdama. Hem işekler ýa. Bu aýdýar ýeşdiňizmi? Ýok, işler Yani bilermi kem diýen gonç. Näme üçin täbi şu sen gepleşiň başlaýarym öňünden turman görýän. Soň geçenki şertlerden birini alan söýdüm. Ýok. Ýöne şu diýmeler bilmän tulkysam. Onda näme? Gepleşimiň dowamynda bir ýeňilrek bolar ýarak, topor bolup ýaşýarlar. Toporlaňyda at döreseň oýdum, at goýsaň. Bir maslahatlaşyp, mekan urwadan, Ahmet nähek. Toporlaňyda bir at goýsaň oýdum. Gepleşiň adyny aýaýan. Rawat. Biz topormada şu ýyl Türkmenistan rawasyny watanlyk rawasy atlandy. Gatwa üstünlük getirmen ardy bolýar. Bilen täkýöne belli de lazım şu maslahatlaşyp otyrt. Ona garaşyp, Gepleşiňiziň ahyryny şu topor diýip ýeňiş galansa gaýda ýalyyor. Ýeňiş galan atsyz topor ýeňişsiz gaýdy diýär. Ardy topor. Gatwa elbetde ýurdumyň gahryman gadamy saýtynda ardylan hatyr bolýan ýurdy. Elbetde şol saýtynda ýer bir işlemimiň üstünlügi etmek üçin ýaky şertlerime rowaj bolýan ýurdumyz. Ardy topor, rowaj topor Gonçmeler bilen bähleşlerim bilen tomoşa edýär. Gyzykly portretler öňde ödem ilkinji birinçi şertini başlaýar. Birinçi şert şekilli fowat. Hemme Türkmen wagtylaryny tomoşa edýär. Şu görýän ekranda däger gepleşmeden rejissöri Orhan Murat Atymratdan haýyş eder. Ýurdumyzda Türkmen wagtylaryny görkezilýän şekilli aýdym. Şertime bilýärsiňiz ýöne öz işimi adatça şoňşuna türm edeyim. Şekilli aýdym. Aýdymam ýok. Aýdymsam ýok. Bir näçe pursatdan bar bolan şekil aýdymda pursatlar. Ondan soň şol şekile gabat geläjek bir näçe aýdym eşdirýär. Haýsy aýdym şol şekilinki ýa-da has o gabat gelýär. Pikiriňe dogry. Arifne pikirleşmeler mümkinçilik döredir. Şertine düşükli. Onda hem ýahmaýlaşýar tomoşa edýär, ardy topor, rowaj topor, Türkmen wagtynyň alyp barjylary özara bähleşerler. Gepleşmeden ahyryna haýsy isim çykarpar. Onu bilmek kıyınlar. Dine sonki minutu şimdi tomoşa dayanır. Bähleşler sizin tomoşa etmeňizde dowam edýär. Şekilli howal siziň bilen. Kardeşler taýin bolsaňyz mehribanlaşdyryp gowy ünfermeli, tomoşa etmeli. Ekranymyzda seredýär. Birinji aýdymsyz şekilli pursatdyr. Bilseňizem soňuna çynat dinläýin, görelim. Başlaýyn.
neler var edi. Hawa. Şekeli pırsatdan şunu varat. Kirler. Ayma ene Hatta var. düşünüklerim Eneler var edi. Yine var. Oo. Ben Bir çağıma çağa var. bilemez koyupsundan ya. Oo, çoğun şimdi sizin anlatağınız ettim da. Dinle göreli. Hani tomuş ediyar. Onu birinci şekilli aydınmaz. Murat başlayın. Yok, bulaydım da. Lader. Bulaydım da şekillaydım. Yadımın işe. Budvarını kaydiyim. O anlamam bana aynı bir şey var. Milli var, mutfa, şekil var. Milli yakın var aynı. Hem çağda hem enebilen. Devam edeceğiz. Fikirler son aydınlar. İkinci. Bolup bilecek cevabımız başlayın. Bunu sinse duran yürek yürekte içi canı büyülerin unutmana başka hiç tat gerek değil içi canı büyülerin unutmana başka hiç tat gerek değil içi canı büyülerin. Yine üçüncü cevabımız son. Elbette fikirlerine değiştiririz. Başlayın. Tanrım bana yüzlerce yaş verse baş ederdim hizmetinde kebebe Ecem canım gözlerimde nur bulardı Mehribanım yollarımda gül bulardı Köpürlörlüktür. Yani Görüşmek mena üzere. üçüncü diyen. Odan pırsatlar, odan aydınlar, elbette her bir insanın bir belli derece etmek için mehriban käbilemizin orunu diysem bulayım. Hawa. Fikirler Mena üçüncü diyen. 3 sayılı yaz. bilen mi? Yok. Yok, bilemiz yok. Anık bilem yok. Yani üç mükadiyen. Şükür. 3 Hawa. Böyle. Oğavat getirdim. Böyle evet fikiriniz rovaç topora 3 diye. Mekan bilen. Bilemok, men fikrimçe 3-nji aydym has ýakyn mı kaydiyän ýöne. Birinci aydıma has milliligimize has yakın. Birinji aydymyň şekli men ýadyma düşýär. Ol aydym däldigini men anyk bilýän. Belik täzedir. Şekildaydım. Dälmi kaydiyän. Asan. Ýöne Birinni mekanlaryň beren jogabyny Sayla bilen. Wow. Üçüncü diýärmi? maňa ýakyny 3 ödüm. Näme diýen? Dinleyen kardeşim. Top ortaşını dinleyecek. Oğuzcu fikirleri Bolya. var. Bilen üç diýär. Men Üçte. ýöne dol ýadyma şoňa. Siz hayfı diyecek kolumuz. İki diyecek kolum. Men İkinci şo ýaky aydym. eller şol çağa, şol körpeje çağa hemem enesiniň elleri Ececan öpüýün Öpüýün ellerimden ellerim. ýa bolen şoňa has ýakyn İkinci bolen ýöne. barat gelýär. Bolýarmy? Ikinji diýär tek pikir. Tapadı. Belli bir netice gelseniz. Bolya üçüncü başdak diýenden. Böyle. Üç diyecek ha. Ýalňyşdagam bile ýalňyş. Yanlıştan meka kulaka diyecek kollar. Bile gelip bilese var ya oturabiliyor. Anam tomaş ediyaz. Doğru cevap. Ünse tomaş edelim. 3 meka ya 2 meka. Başlayın. Tanrım bana yüzlerce yaş verse Bilmem, bildim de. Görüşmede oğlu direkt durduyu var. Yaştaki aydınmışlarından biri. Berekallah bildiniz. Doğru cevap verdin bilyadın oydayan. Bilemok den olsa. Bayın. Görün. Onu devam edeceğiz kardeşler, hormatly mihmanlar. İkinci aydımsız fırsatlar. Başlayın. Ünse tomaş ediyaz. Tanış. Men iki jenin tanysam. Da bir gözle ýar eken ha. O saylar. Fikirler var mı? Näme hakda durýaňyz? Feýgi var, Elbette feýgi hafta. Feýgi hafta. Ýöne Yok, söýük hakda ýöne halifalarymyzyň aýdymy ka diýen. Şu fikri şu duýguny ýa diýjek. Ha, şol diýýär. Bolýa. An görelim.
Tomaşa edýäs. Fikirlendirýän şekilli aýdymlar daýlap durýar. Fikirlendirýärmi? Nähre aýlaşa sizden pikirleniň. Eýsem bilýänsiňizdir. Başlayın. Seyredip güllerin tirdim ne bağdıydı ne bağvan. Seyredip güllerin tirdim ne bağdıydı ne bağvan. Hello, Amanda. Bağvanımız bağvana kılar şeftal sadatlayır. Ine. Atga var. İkinci ayda geçeceğiz. Hani ikinci number görelim. Umutlarımni kana yetirmedim caneli. Umutlarımni kana yetirmedim caneli. Ekmeğin alana Şekiller kalat şeyler. Şekiller seyre düşünür yalak et. Ben bunlar sağ olsunlar. Sağ ol. Çok şırımlı. Sağ olsun aydanın moduna Oy. gelelim yetmanarda. Yani devam edýär. Üçüncü ayda tomaşa edelim. Yine üçüncü diye. Film ödeyeceğim. Şu topor. Üçüncü aydım dinlen. Film ödeyeceğim. birinci aydım. Şu aydın anıtı bilýän, aýdýany bilýän öyle şekilde aydın. Son bilýän bilen. Ana, indi pikirleňizi aýdyp bilýäňiz. Şu yak son 3. aydymy ýaşdaky aydymçymyz. Ýaş Murat anadyr diýip aýdýar. Ýöne şekilini men anyk bilemok. Dol ýadyma düşenok. Ne, şurada şu. Awa. Şonka. Bonç bulaştıracak bolýan Üçüncü olaymy? mü geldi Ne men Nurgada siz topor da ya. Yok. Üçüncü Topor? topor. Ayrı topor öýdän. Üç diýeni gyýypdy mekamat patlaşmaly. Mekanik Ya başta yani. başta gurultmedy bolýan öýküläp. Yok. Men Pikirleňizi ber. Gelýär. Ne mehrim aýlaşlar edi tomaşaçylar diýen şekilleşik dawalaş gidip dur. Bidem ýeni bir ýatda diýär kahraman kadamyň saýtyna sany ulgy mesatyna 0504 gyýta telefon belgimide sizden SMS diýen kän gelip goşýa elbetde hormatly prezidentimiz şu telewiziýa, teleradio gepleşikler we kinematografi bardaky döwlet komissiýatyny we dünýä ilmlerine laýyk gelmek derecede üstünmek üçin ähli şertler döretip berýär. Şoňa taýda sany ulgamyň ýeni bir ödeni şu 0504 bilen gyýta telefon belgimide enter teklipleri uğratmaly. Ýöne teklipler ýa-da teklipler sizden eşitmäke jogap berýärdiň, hani? Men pikirimçe şahsenimiz bağa seyle gelidir diye onun yönü kän ýakda bağlyk ağacı gawy adlyk edýär. Bağa çıkan yerdedir da. bağı. Bağa bar ýandyr. Ya yetip bar ýa. Bağ Gitmek. bilen bağlı Yok. sözler var. Ol aklamat pikirini aýt. Onuň bilen pikirimi aýdym. Ama gerek Mekan geçer. howluk Bir- gaýdy. Men ýakda diýişim ýa-şol birinji saýlaý elbet sebebi. Ne bağa duydu, ne bağa var. Ne bağ duydu ne bağ. Van sebebi entek bağdan çıkılan soň aýdylýan aýdym da. Ne bağ duydu ne bağ var edil bağın. Ben gören bolayım bu Men şekilde öyle şu aydym. bağ bilen bağlaşdyrjak. Ha, onu bir diýäňiz de. Baýla. Bizim şu pikire geldik mi kak diyen. Men pikir edýän ýalňyşmadam şonu şu şekilde aýdym. Gördüm mü kan diýen şahat Gurbana zap ýaşdaky aýdym şeýle. Şu birinji. Sen bir Bir diýäňiz. diýär. Şo mu hadi pikir edýän ýöne. Bir saýlýar. Bolýar. Bir bolsa bir. Anyk jogapmy? Anyk jogap. Pikirini ütgedaýdyňmy? Pişdik bolýar. Mekan yanlış olsa. Ya Ýaş Murat anadyr diýip men şekilde aýdym. Gördüm mü? Gördüm mü ýöne. Ýöne dol şol şekilde aýdym ýadyma şonok ýöne üçüncüdäki şekil. Menin birinci O şekil gabat gelen ok Ýaş Murat'yň. Menin birinci aydımı gördüm yani şu şekilde görmedim. Karak bilen hemme bir şekil aýdymam görüp soňra bir aýdymam eşitip soňra şomy şo däliň bileňiz ok. Hava. Onu men häzir gyýta aýdaýyn. Biler. Tomaşa diýär orany. Gördün mü? Avarlar kelmek al. Yani senin. Şarkı Gurbana var. Berekeler. Bildiňiz, bolamy bu taýynaty gelenekli bildirýär. Belki üçüncü şekil aýynda birden bir ýalňyşlar meni bir edip bir gülüňem sonra. Ana tomaşa diýär. Bilir. Kardeşler başlayın. Ben bunu bilýän. Men bunu bilýän.
Hoğluk yani aydısın beni. Böyle. Benim Benim bir fikrim var. şu şekilde aydım da. Benim de yok. Gördüm. Ya şunu kim yerine Gidişte aydım. arkamur kardeş. Be. Oldu bular. Kayın onu oturuyor. Onda näme? Tuoleme bilek mihmanlanma tomaşa edelim. Yalnızlıkta düştüm ben sana. Yalvar yar etmeyle sen bana. Böyle hatam kaydımlarım dümdüz görelim. Karışan eridim sana. Ya şu şekilde aydım var böyle. Fikrin aydı koyunca. Milyar şekilde aydım böyle. Hanımna bulaydım nähil pikirler döredörkä tomaşa edýäs. Başlayalım. İrk gitti ellerimden, gün geçti dillerimden. Bu ömrümün bağlarımı alırdın kararımı. Ne bile söydürdün beni. Yani. Şöyle tomaşa Bilemem. edýäs. Benim hiç bir fikrim yok yani şlaydımdan kitem demi kalıyor. Üçüncü dinlep Fikrin görelim yok bilemem. bolum kanka. Hanımna pikir döredelim şu mihmanlanmada. Yani, Tomaşa üçüncü edelim yerde tomaşa nähmaylasın. edelim. Hawa, başlayalım. Kalbimde bu kalbimde yarın yakan ışkı var. Dünya bakan gözlerimde yarın nurlu keşfi var. Alıp gitti hayalim nurlu gözleri. Hakidamda ayanım şirin sözleri. Yarım barım kömül serverim. Pikirler Rovaş topor. Bir Ardudan başlaydım. Ýa gedekleşdik de. Ya şu gedegen Şan ardudan kırıyor. başlayalım. Bir Ay aydaydım. men Göz fikrim şöyle yok şu an. fikirlendiren. Yok Men aydaydım. Pikirlensin. fikirlendiren. Aytdyň fikrim var. Ben fikrimçe üçüncü aydım kadi. Evet. Yani bilemok näme üçin şu birinci ikinci aydım. Üçüncü aydım işte. Men Sen aslında- hiç pikir yok. Tom pikir eýläydin. Yok, men aydım barada tanış dälýek ol. Aha. Fikrim yok diýip men Yo, şonu yo. aýtdyp Faydalara koýýan. onç. Aydymy ýerine ýetirýän köp şekilli aydymda şol ýerine ýetirýän aydymçym özi şekilli aydymyň özüne düşüp şol içindäki Aa. wakalaryny öz düşýär. Ýani bärde sany ýaşlaryň, ýaş ýigdiň hemem ýaş gyýdyň arasyndaky söýgü bir hili ýatlamaýalyk bolup görnüşini aydym. Şu şekillerine Şuna taatına da kaytaýyn diýjek bolýar. bilemok men ýöne haýsaýdym. Ha, ýöne mani düşündürýärmi? Ayda Ya, kawul onu bitir bilýärdi bolýan bolýan. Men hep jogap bilemok men hep pikir bar bolsa men aýda. Işdiýärmi? Men üç diýen. Ýöne önemli yok. Anyk jogaby ýöne Anyk işdiýär. yok, Tötäne berip şeýle. belki o nesýärňiz bolar. Belki. Bolýar işdip beläýinmi? Bolýar. Näçe diýär? Men anyk bilýänim üçin 3 diýen. Yerine yetirýänim aýdaýyn. Bunun gelip çıktı. Aýdamy? Töwrüýde Hawa. gulamy bolýan Aytdylar bolýar. men ýani ýaş aýdymça da. Be. Men dogry Anyk doktor bilýän. diýen. Anyk bilýän. Birden 3 däw bolsa näme? 3 men Teoride bilýän. gulamy var men. Güzel diýen oldu, teknik. evet, Men evet. de ýöne şekilli aydymdan habarim yok. Gördüňiz Men dämi? şekilli aydymdan Hormatly telegörjülerimiz iki toparyňam hasma ýakyn oturan gyýlar jogap berenler bu gezek. Oğlanlar hiç jogap bermediler. Bir ýaňyşlar gyýlardan görýär. Ak Mehmet'in düşündürdü. Ýalňyşamy da okýar. Ýaňyşlar gyýlardan görýär. Bolýar. Onda näme tomaşa edelim? 3 mekan. Ona biler. Oran Murat. Aşy diýip başladı. Kalbimde bu kalbimde yarın yakan Yedan ışkı bilemok, var. men şol Bilýän. aydym. Bakan gözlerim Herhalde kaydımlarda. Hawa. Bilen Bir var. aýdyşlamadan biri. Men ýa Asy doğru joga işlemeden akmana teretmen. Ya ne hak bilýär diýen. Ýolu da näme? Ýok, entab şu huşda gelip ber. Ne hak bilýär. Be, näme üçin beýle men bilmem diýdi. Yer bolýar. Ýani gaýta utuk getirdiňiz birege. Onda gepleşmeden birinçi tuğanç umum netije boýunça da produkt berýäs. Ol utugam hediňe de produkt tuğulama. Ardu hem de rowaş topar hatamydan bir mehriban ileşler tuğulaman şekilleşki boljak ýaly diýen. Bolar entak diýen kan gyzykly protottlar we täkin şertlemir öňde. Onda näme ikinji şertge geçýär? İkinji şertimiz şirin sözlü. Şirin Ey bu siz üçin ýöne çepellen gelen Hawa. hakda.
ödüle varlığında da barlar. Hawa diýen öyle. Iň gyzykly şert. İň aňsat şertim akmaýma üçin olar sebäbi aýdym diňen ýa-da boş wagtym diýe aýdym. Boş gözünden bilip oturmaly. Bilir kädiýär. Belki diňlemedik aýdym saýladyp tak diýär, pikir edýär, belki şola bolar. Ondan hem şeýle söýdäýär, ýurdumyzda ýagnan-ýan aýdym, şekil aýdymy bolmanym bolup biler. Ýagnan-ýan aýdym, belli aýdym için belli aýdymy. Şoň aýdymdan bir benden alýar. Her bendiniň her tetrininden hem bir näçe sözleri, harfler aýyrýar, sizem şonu biljek bolmaly. Düşünüpdi, şertmedim düşünüpdi. Onu mehraýleşer, size gaýtalamak gerekdir. Ünsüden diňlätiňizden. Tomaşa diýär, bäsleşer, şunu sözler. Onu üntümüz şu ekranımızda birinci, ikinci setr arduw topar. Mehmet nähek sizinki. Üçüncü bilen dördüncü setr Rowaş topar, Mekan Nurwedar sizinki. Men açyk ýa-da gaýşmadan bolanok dogry şunu mehraýleşir. Göräýmedin Ha, dogry. jogap. Öňe seredin, ekran seredin. Seher Ýurdumda ýanlayan aýdym. Şoňa gözlerim. Berli aýdymçy. Kimin ýerine ýetirýändim aýdym. Ýok, onu aýtjak. Öğrendim. Aýtjak bolan adam. Bilýäňi da. Burdan çykkansyz, tüýüni birinçi çerte laýyk seredýän bolun kämer çykkansyz ýagdaý bolmaz sizde. Kılmatçymyz bar, goňç kömege däýdi diýäňiz bolýar. Gün size başardymyzdan kömek edýär. Seher seyil bagydy, şoňa gözlerim sataşdy, duýgudy. Nädi bilbil owady, duýdansyz kalbyma girdi, şol diýdi. Aýdy bilýäňiz, kirleňleri meni başardymyzdan kömek etjek. Seher seyil baýdy. Ajaýyp Şoňa duýgudy. gözlerim sataşdy. Her çağı çykdym. Goňç kömege daýda. Ha, şeytan abi. O ýörüň abi, ýatdan çykym, meni ýatdan çykardyp öýküläp oturdum. Seher näme bolýar? Seher, seyil bagydy. Seher bilen feýle baga çykýar. ýok. Dan atya şapagam däl. Aha. Ýene şoňa meýdeş owadan söz. Şapak diýen ýany manyda. İkinci, ýok, bolanoklar. İkincim adatça bir ada owadan diýilýär. Umuman adatça sizin ulanýan sözüňiz toý tomgoda gepleşiklerde her sözlemde şu sözüňiz ulanýar. Ajaýyp. Ulanylýar şu söz. Size geçýär, Rowaş topary. Näzi? Ol bu goşma söz bolýar. Näz Şapak dälidi. Seher. goşma söz bolýar. Ýok, goşma söz. Ýene tek, ýok, goşma söz bolýandyr. Atly adatça näz şu söz diýilýär, bu ýene terfine ýazypdyr. Näz çekmem giňişliň sözü de. Owadan köne sözüň biri. Kereşme. Bolup biler. Duýdansyz kalbyma girdi şol niren gydy. Niren. Ha, bir ýer. Belli bir ýeriň niren gydy. Kalbyma girdi şol. Tarifleyen söz derlenim niren gydy. Sözlerini bilsem belki aýdym ýadyma Oba gydy mı? Şol çeýli iki taraf bolan seterlerini diňlemeli Oba bolýar. gydy. Seher Birinci setr. Seher näme bolýar? Seher Seher nämedi? Bilbil owady. Seher çağı Çağıdy. bilemok. Sizin pikiriňiz o. Ýeni bir zat aýdyp biljek. Aýdy şaýdym. Aýdy şaýdym diýdigim gyýdy oglan ýerine ýetirenok. Halyp bolar. Ýok. Aýdy şaýdym diýip oturma. Oglan täze bir mel aýdym şaýdym. Aýdym şaýdym. İki tane ödem. Bir Almany käwelenýär. Ekirler. Mekan Melih Jumayevler. Jumayevler. Bilbil owady. Seher nämedi? Enayi, Çağıdy. bilbil Aha. owady. Bellämi şeydi? Yok. Yok, belli de menen. Aw, Üçüncü kömege daýda. kop kiretdim ýa. Başa nämesi var bunda? Ajaýyp bilen ajab bir hili Şoňa gözlerim. Ýa kiretdiňä bir söz. Kereşme. Söz. Üçte söz. Bir näçe söz rap kiretdiň gerek ýa. Şunu bir ýerde diýjek bolýar. Yani Wonjun aýdyşyna var. Owadan diýen sözü gepleşiklerde Gözelim ulanýan bol ýa-da gözelim. Şunu hemmetin jemleýän bir Bir söz. ýerim meýdi diýýär. Yer owady. Adatça köplenç ulanýaňa da. O bu da yer. Şol günüň dogup gelýän wagty diýdiň dämi? Şapak Wagty bilen bagly. Aw. Çağı da bolýar.
Seher bolýar. Seher'in öýüdi şo bolýar. Boydan soň kalbymda giydi şu oba giydi. Alıp gelem. Sen Meselem kerişme aýdýar, giyecekmi? seher Näme? lan gatdy, feil bagydy. Iň sonu diýe kalbyma girdi şol plan gyýdy diýe. Diýmek şol wagtda duşun gyýdy bolmaly. Ha. Meselem şo maýda diýenler. Tanýa da seher plany diýip wagtyny aýdýar, ýerini aýdýar. Feil seher plany, feil bagydy diýe. Onu pikirler. O da bolýar. Pikirlenme bolluk, indi jogap alýar. Değil bağı. Ardu topor Bolýar seher çağıdy. Näme diýip? belýän. Şoň gözlerim tataşdy. Näradyrak bolup aýdýan öýdi. Ýok, bolýar ala-alaşan ýöne. Adatça, bilmem. adatça Ne, mehkelime ne, doğru ne, cevap ne, veren ne, çın bolup çykay, tötänen beren cevapları. Bolýar ala-alaşan bu ýere. Ýangwyn kömek etmeginde Yani, teň düşünmüşim. hoşuma gitti. Gowy düşünmem Ne düşünmüşüm. ne. Şeýle Çağıt diýip kabul belen. etdim. Bolýar, çağıdy. Seher çağıdy, feil Feil bagydy. bagydy. Onsoň Şoňa gözlerim sataşdy. Ajab duýgudy. ajap duýgudy. Ajaýyp däl, ajab. Bol, her şey bir söýde cevap berdiler. Sen şeylemi? Men ajaýyp mukallim. Boldy bu. Ay, ýöne gonç ajab bilen ajaýybyň ikisiniň kan Kabul tapady ýok, edersin soň be. ýöne ýalňyşlyk. Ay tapawut wa harp san tapawut diýär. Yani bor, ma tapawut Ya. diýär. Sen kendi ýaýely. Kereşmedir nädi bilbil owady. Boydan soň kalbyma giydi şol oba giydi. Näme o bu gydy? Bir Täze pikir etdi. Näme o bu gydy? Dron Şäher gydy. Ýok, Näme? şäher giydi däl oba giydi. O bu gydy. Hawa. Ne pikirimçe oba giydi. Bolýar. O bu. Onda kereşmedir ha? Kereşmedir. Kereşmedir. O bu. Belledik. Taýmasyňyz. Taýyn. Her bilen sözüňizde de Barıtıp. bir jutuk berýär. Köpden. Bolýar. Tomaşa diýär, aýdymam dinleýär, Petr Sormaz, Döwlet Garababaýew. Seher çağıdı, feil bagydy. Şoň gözlerim sataşdy ajap duýgudy. Kereşme nädi, bilbil obady. Duýdansız kalbyma girdi şol obagydy. Gördüňiz näme mekan? O içinde de bir tıptıraýym birden ýaňyş çäherdi ýaýmady näme? Berekella, berekella. Biz görýär, Bayan. Gonçten ýöri, çylşyrymly şertler goýup Çalışırım ýöre. diýär ahyry. Çalışırım diýär. Näme biljek bolar? Berekella. Berekella diýär. Anynna dowam edýär. Inniki goş setirlenmez. Ýene bir aýdym, bul aýdym diýär, başga bir aýdym. Başga Başga bir aýdym için başga bir aýdym. Tomaşa diýär. Ine. Inni gedekleşär. Rowaş topor, siz bar iki, ardu topor siz. 3-4. Ha, ber. Tamam. Başlanma. Gün şişede ýaýnap başlanam. Kuşlar ýene tehralarda Sayranna. diýjeler taçın çöşlärine meni ýada salýar. Kan. Meni şol İkinci. Bu da Kuşlar yine tehra. bir aýdymçylarymyň biri. Sayranna. İkinci. Bolýar, Gonç kömek edäýdi. Her yan yaynak başlan. Diýjeler näme diýip taçın çöşlärine. Patrak ýok. Näme ýyldızlar geldi görme Yıldızlar. ýene Ay meselem. Şolong herti hemmeti wagt hakkaýdamyzda ne wagtda görünýär? gece. Bolmy? 4'üm aýtmadym. Owa. 4. Her yan Meni ýada salýardy. Birden eşitmän galan olaýmasyn niýe darıl? Şoň üçin şöyle diýende diýär şol. 4-nji bilmesediňiz adaçy näet kömekçi men bilemok ýöne şu bendiň içinde bendiň içine gören sözüňiz bar ha? Hawa. Şu söz bar. Ne boş komoda dedi. Birinci. Gün şişede Awa. ýaýnap başlandy. Awa. Ey. Kuşlar yine tehra. Näme pikir diýeňiz özüňiz? Gün Şişede- şişede her yan yaynak başlan. Yok, nirede. Diýjeler Nirede ýaýnýar? Gün nirede ýaýnap biler? Krettim Ha. ýyldızlar. saçyn çöşlemek bilen giýjelerin Asmanla. Gün nirede ýaýnap biler? Asmanla. Kuşlar ýene Tehralarda sayranna. giýjeler Gün şişede. Gün şişede. Şeýle. kömek üçin aýdýan sayranna der. giýjeler Ha, gayranı değer. Olar Kuşlar kuşlar ýene sehralarda kış pasty gelende bir ýerge diýerler. Gidip Yayranna. gonýarlar ha. Awa. Näme diýler şoň?
Oğlanlarına mı? Ha. Kaliyen. Şu Yani ne yani inniki benim için kışa çenizlarda yaşayadır. Näme diýet? Köýnümi o söz var. Gavak gelen. Ya da metele maýdary Yer bir näme gidip barýanlarlar. Kerwan gidip barýar. Arasynda ara kesme almoşy. Gelin Oşlar ustaýda. yeni tekrarlarda düşlenle. Beni şu giydi Bilemok men. Kömek Ben ýaý şeyle mükadiyen. Oşlar yeni tekrarlarda düşlenle. O diňe bir söz. Günçü Dört şeyde setrim bir söz mü? İki söz köp Gijeler bolar. Gün näme şişede- deýip saçyn çöşländi, şeýlelämi? Ha, bir vakti. Näme diýip söz mü? Yok, Ha. yani Alas şu wagt many ýaý. fikirle getirecek bolýar. Yeni ýatdy diýen Üçüncü de- hılmatdan peýdalanyňy Yukarıda gaýtalaýar. yani. Gijeler dey saçyn çöşläne diýedi. Gijeler. Ýa ýyllar diýdi. Üçüncü de. Ay Gün diýdi. çişede. Wagt san alamada kaçan görünýär. Nire dedi ya. Gün çişede. Ay ýyllar görjek bolan kaçan görmeli bolýar. Ya gün çişede. Bilemok men hılmatmy. Asman yayına. Meni ýada salýar. Dördüncü, ýa bilmese de dördüncü eterdäki şu görýän bendiňizde gönüdün gönü. Harp sany boýunçadyr. Şu söz bar. Onu men ýa Gönüdün gönü harp sany şu sözüm bar. Hemde düşündüm. birden eşitmän galan bolaýmasyn diýip ýene şu söz gaýtylap aýdýar. Asmanda yayına. Ay, ýok. Yerde. Günü, meselem, ýa buludy diýelim. Kaçın görüp bolýar? Günü buludy. Asmana seredin. Ýok, ne wagtda? Meselem günü kaçın görüp bolýar? Gündüz. Asman Aa, yayına başladı. yıllarları Gece. Yukarıda. Şu men kömegim. Diňe ýyllarlary ay görülýän wagty diýil. Meni ýada salýar. İki kömek şonu. Geceler. Bilmek dördüncü sözüňiz, ikinci sözüňiz. Şo bendiň içinde bar. Ödüm. Eşitmeýän galan bolaýmasyn, düşünmedik bolaýmasyn diýip ýene de gaýtalap aýdýar şonu. Bolýar şolmy, şol aýdymyň manysyna da Birincisi- çalaja täsir edýän bolsa bilemok, onu da üçüncü tetrimize gije diýäs. Aha. Oýmal sözüni meni gijeler diýäs. Meni gijeler ýada sal. Üçüncü setrim men. Sen birinci setlerini aýtmaýkan. Robaşda par aýdýas? Akmamda kendi söz düzmekde kösenmeler öýde şygyrda adam düzüber ya. Ha, şygyryny eşiter tabi, diňmedir bak. Birinci setir gün çüýüşe de asmanda ýaýnap başlandy. Asmanna. Oşlar yeni tekrarlarda düşlenle. Düşlänne. Hawa. Awalım. Deýtmele däli. Düşlänne. İki sözüm belledik. Aw. Dedinken gije bilen gijeler. Gijeler. Deyip ya. Diňe gije. Gijeler deý. Açın çöşlänme. Yok. Gijeler, gije dey kaçın çöşlänne. Aýdymyň içinde bolup bilýär. Gijeler. Iki gijeler diýip şol çema başlaýar, ýydymdan ama onuň gije dey diýip ýydymdan. Ona näme? Bilemok men başga. Bilemok da. Ona bilersiz. Yok, Hem bilelim bilelikde. Döwret bile garaşy otyp be. Awa döwret. Diňledip bilýär. Mümkin bolsa diňleýär. Ünsüçi diňleýär öýden. Baş. Gün çüşede gökte yaynap başlandı. Kuşlar yeni tekrarlarda düşlenir. Geceler gecede kaçın çöşlenir. Meni yada Şu gaýt, men aýdanlarym. Ay, gara Birden değil. eşitmän galan bolaýmasyn diýip ýene de gaýtalap aýdýar şu sözü diýip aýtdym. Meni ýada sal. Asman görüşleri- Esas var. Esas şu üçüncü setre verdik de dördüncü setre. Şodurlaydı. Bir söz bolan bolsa togam Yer boydan asman diýip aýdardy. Hawa. Ýene has o da söz arlaly. No, gök. Ýene siz gögüm diýmediňiz-de, meselem ýa aýdardym. Ýa şolaň bir dogry zat diýerdim, onam diýmediňiz. Ýene ziýany ýok. Ki kardeşler bir görýän bolan dilleşik geldiň öýden, ha? Deňeden bar. Dilleşik gelen ýa-da sebäbi hatamyz mährim aýleşler 4 hasap bilen entek öňe hiç kim saýlanp bilen ok, sebäbi bar güýjüni soňky şertlere goýupdylar. Onu bilmek üçin kynna diňe az wagt bilen galanmary geçiräjek edil. Bir näçe sekundna wagt bilen ark etmeden görüşüp bähleşer siň bilen. Mährim aýleşler siz Türkmen we teleýlerinden ogu tomaşa ýaňyz ýagny bähleşak gepleşigimiz ýurdumyzyň şolkany Türkmen we teleýeriniň alp barjylary we alp barjylary kardeşlerimiz Mehmet Mehek Mekan Nurgözel bähleşýärler Rowaş topary Ardu topar 4 hasamyz. Indi kiçiräjek goşma düşýär.
Goşma fawalan diýen mazok bolýar, goşma şert diýen bolýar. Hem mäňe artbazlar, soň üçin size känler kynçyk döretmez. Ýalky şertde de şey diýipdim. Kynçyk döretmez, ýaňytmaçlar aýtmak. Oho. Ýalkymaçlar aýtmak. Men häzir Eýle aýtma. bir ýaňytmaç aýdýan. Ha, dowam etme. Ýok. Belki siz bilersiňiz edem. Hem ýat geçişiňizde seredýäs. Hem de aýdyşyňyzda seredýäs. Aha. Bir gedek gaýtylýan. Soň ýene ikinji gedek gaýtylýan. Taýinmasaňyz şoňa görä aýdarsın. Bolýar. Kim meselem uzagrak soň sözlerine çenne ýetibilse, şonda meňizip kadaplar bir tutup berer, diýjek bilen ýaňyşmalýan hem de ýat geçişiňiz barlýar. Ýaňytmaç öňden gelýän ýaňytmaç däme? Men Türkmen Döwlet Medeni Institutda öwrendim şu ýaňytmaç. Qaralon qara diýmesen bolýar. Onu diýmeýin, Yok. bolýar, başga diýýär. Onu bilýärmi? Qyyn, bilýär, ýöne qyyn. Onu şey edip başlaýyn. Ýaňytmaçlaryň biri gaharpdan başlaýar, biri maharpdan başlaýar. Yani gumanç melek diýen ýarak da. Şoň üçin ikiňe de pikir döret berýän, haýtyn saýlaýan. Gadan madan gadan haýtyňa birinji aýdýan. Ana ma diýdi. Madan başlaýar, rowaş topary. Onu üns bilen diňleýäňiz. Rowaş topar, Dinleýär. diňleýän. Aha. Ýaňytmaç aýdýan, hoş diňleýäňiz. Ha. Bir gedek gaýtylýan. Ha. Soň eger isteseň ikinji gedem gaýtylýan. Eger de bilýän bolsaň näçe mene özümçe bilýändirler ýa bilýän däler diýen pikir ýok diýeni, öz bilýän ýaňytmaçlary taýnak gelimdi. Şoň üçin haýtamasa biriňiz aýtsaňyz bolýar. Bolýar. Dogry bodur. Bolýar. Men ilki bilen ýöne men dogry aýtjak bolan belki ýadyna çykyr. Onu diňleýäs, men aýdyşyr. Maqtumulun meňniň magnaýnaky meňne manyly garap, maqtumulun meňniň magnaýnaky meňni meňle munasip gördü. Gay gowdy ony. Men onu institutda ödüm aýtdym. Şeýlem onu aýtyla bilersiň. Gülýär. Ýalňyşsaňyz hata edýändir. Başda. Bir gedek Bir gedek. bolmady, diňläp bolmady ýene. Bir gedek dinleýin. Ýene Men dinleýin. gaýtalak görsem bolanok bir gedek. Ýok. Anna- İçinden gaýtalap aýda. Sen ýene bir separ gaýtalak berýän. Aslym ýene görýän otaň mähraýleşip kardeşim Nurgödül bähleşmeli. Näde bähleşim bilenok. Sebäbi ýa şekil aýdym gör. Min bilýän ýetdir. Bähleşler we ýeňiz bolmak diýen düşünje ýok idi. Ýene bir ýerde gaýtylýan. Maqtumulun meňniň magnaýnaky meňne manyly garap, maqtumulun meňniň magnaýnaky meňni meňne munasip gördü. Aýdýas. Maqtumulum meňliň maňlaýnaky meňne manyly garap, maqtumulum meňliň maňlaýnaky meňni meňle munasip gördü. Berekeller. Bolýar. Dogry, ýat geçdik oňa ba ýöne ahpy ýaňytmaçda diýip çatrak aýdylýar. Ýöne hata edýär, ýöne bilmek üçin çatçagym aýdyp berdi. Maqtumulum meňliň maňlaýnaky meňne manyly garap, maqtumulum meňliň maňlaýnaky meňni meňle munasip gördü. Öyle. Dram we kinaktörüň talibi şey edip aýdylýar. Berekeller. Ondan sizinki gaharpar bu da kıyna. Derýän aňartdan gelýän garalon qaralan qara qargalar. Kıyna da Men gorsak Mehmet'e geçeyim. kıyna. Men şu gedek ak Mehmet'e. O ýa şu şertini. Gaharp diýen, baharp diýenden bildim de gahar. Onu bilýärmi ben şo ýanatmaçy bilýärmi? Haýsyny? Ýa gaýçyk bolandy. Gülüp Men ak batak Mehmet'e geçirýän. Şu Böyle. gedek üçüncü şert men ak Mehmet'e koýan. Hal men aýdyp bir goraýdy, özüm bir dogry aýdýan, barlap görelem. Derýän aňartdan gelýän qaralon qaralan qara qargalar, qaralon goşak, qaralan qara qargalarmy ýa derýän aňartdan gelýän qaralon qaralan qara qargalar, qaralon goşmajak qaralan qara qargalarmy? Men onu men işimden. Yeni bir gele gaýtalap bermeliyim. Aha. Derýän aňartdan gelýän qaralon qaralan qara qargalar, qaralon goşak, qaralan qara qargalarmy ýa derýän aňartdan gelýän qaralon qaralan qara qargalar, qaralon goşmajak qaralan qara qargalarmy? Son üçüncü bölümde bilen o koyun yana. Akbanet. Allah. Bilişimde ýerine ýetireýän. Howluk mu daýda? Howluk mu daýda? Onç kabul edýär insan. Ýalňyşmasaň bolýar. Üçüncüyün mani. Yeni bir gedek gaýtalap berýänmi? Yeni bir gedek Kardeşler, gaýtalap. bolýarmy? Bolýar. Gaýtala we aýtsa bolýar. Aýtdy. Derýän aňartdan gelýän qaralon qaralan qara qargalar, qaralon goşak, qaralan qara qargalarmy ýa derýän aňartdan gelýän qaralon qaralan qara qargalar, qaralon goşmajak qaralan qara qargalarmy? Şoňur töp ýöne taýda kämer etdi. Kança iýýän. Hani Men taňydan ýa. ýuşup aklymda tüňe. Derýän aňyrsyndan gelýän qaralon qaralan qara qargalar.
deryan aňyrtyndan gelýän garalon. Ne doğru bağışla akmak. Deryan ardy gelen qaralon qargalar qaralonklaşyk qaralen qargalar mı bolmaly diýi. Atydy bolsa ýene deryan. Şoň iyiligi derligini. Şu deryan aňyrtyndan. Şu aňyrdan gelýän qargan nägili qargadygyny aýtma. Buraya Mehmet öýüne barıp aýdym dinläni ondan ýan. Qaytylap ýaňatmasaýdy. Onu adat qadiýa hatamydan ýetgedi. 5 4 şeyden başda formatlayla. Ýöne ente mümkinçilik bar. Ýöne hatamyda ýetgedi ýöne şonu da Helen Mary to'lamış yerde mekan ýedimiz. Aýsy bolýar diýip. Ýok. Barlak Barlak göreli. Aýsykdan- Bu kuyun barlak görür. Bol. Ýok. Yok da o. buraya da mekan çünem. Men aýsam Bolýar. Bir gele Birge gaýtylar mekan mekan başladan tersilen çaýda. aýtbersin. Deryan ardyna gelýän qaralon qaralen qara qargalar, qaralonklaşyk qaralen qara qargalarmy? Ya deryan ardyna gelýän qaralon qaralen qara qargalar, qaralonklaşmasa qaralen qara qargalarmy? Emin aýdyp bilýän näşe bolýan ýatdym. Wala aýdyp bilýän ýa. Min mekan. Indi bolmaýar. Bolýar. Men aýdym. İyileşmeden mekan üstünden bulýan isteýänler. Deryan aňyrtyndan gelýän garalon. Mekan ýalňyşlygym diýär ýok, bir diýer. Öňde Deryan aňyrtyndan gelýän garalon, qaragalar, qaraloqlaşmajak qaragargalarny. Ha o şoňa meýde şeýle doğru. Qaralenk wadi. Qaralon Deryan qoşmajak qaralen aňyrtyndan gelýän qaralon, qaralen, qaragalar. Qaralonklaşmajak qaragalarmy? Ýa-da deryan Olam qaralenk boýp Häzir kiçiräjek hareket maran şonu öldürär geçerler. Ýa-da biz o dowam etmedek boljak däl. Bolmada qaralon qaralen qaragalar, qaralonklaşdyrjak bolýar. Ey şonu ýalakda. Ondan hem dowam edýär mehrimanlaşýar hatamyny ýene bir ýatda diýär 5-4. Ýagny rowasty for, ardugo for saýlar bileler. Inni 4-nji şertimiz jemleýär. Aha. Ýeňijini taýlaýar. Ha. Şol sahne da mehrimanlaşýar. Edi tomaşaçylar şertimizde da kimke? Ýurdumyzyň medeniyet we sanat işgäri şoň şekeli, sudur, kölegiz näder şu ekranymyzda görür. Şoň kimden biljek bolmaly? Ha. Birinci öz sudur ölçükkä. Ha. Bilmedik. Ikinci kömek surat. Yeni bilmedik. Üçüncü kömek surat. Dördüncü suratın özü de ana şu taýda gonç kömege daýda hyzmat işe geldi. Gönül bilseňiz, burada olam näde doğru çykaýsa, Ha. bu tuňazy aýyrýandyr. Ana. Olukmalar. Bilseňiz, her bilen doğru jogaňyzy burutup berýär. Böyle. Bilmeseňiz, o tuňazy aýyrýar. Ha. Çertimi düşünükli? Ha, var. Son içili hatamydan 5-4. Onda mehrimanlaşýar 4-nji jemleýiş şertimiz ýeňijini taýlaýan şertimiz kimkä? Tomaşa diýär. Onu 4-nji şertimizde jogapkar kardeşimiz Ahmet Durduýew. Halen mer haçan maň gedek geler ka diýip garaşyp otyr. Ona gedek gel Ahmet birinji taýyndan suratyny, şeklini görkezdim. Medeniyet we sanat işgärimiz tanşur. Da. İkinci kömek tanýanmy? Yok yok. İkinci kömek suratymyz var. Açaýaly. Ahmet ikinci surata geçýär. Bilýän. Baş bilýärmi? Ay daýman bilýän. Howrukma. Enten howrukma üçüncü suratymdan barmy? Bar. Başyny üçüncü surat. Ýene anam. Bilýän. Men aýtsam bolýan. Aýdym. Türkmenistan halk artisti Mahmanowaly denen aýdymçymyz. Sahydyrsyn Hojakow. Taqadyrsyn Hojakow diýär da. Şol anyk jogabym, anyk bilýän şunu. Bu taýramda onu. Ýanyltmaz şoň üçin. Mene aýdaýyn. Nämeçi? Şunu bilýän aýdaýynmy? Türkmenistanyň atganan artisti Züleyha Kakaýewa. Ýene birinji jogap ikiňini kabul edeyinmi? Bir wagtda. Haýpyňki dogry bolsa aýryp, biri dogry bolsa boşar. Olaram Razymy? Razymy? Gyzykly bolar da, mehrimanlaşýar. Mene bilýän. Aslında bir ordan alýas jogap ýöne şu gede kart gyzykly bolar ýaly. Bilýänmi? Kardeşler men bilen garaşaýly bolsun. Yok yok. Öňe aýdym zokdyň gyzykly bolar ýaly birinji suratymyzda. Bir jogapdan alýadyk. Ýöne ikiňden bir wagtda jogap berdiňiz. Haýpyňki ýöne aýyp biljek birden biriňki dogry. Diyecek kolyanım ikini de kelim kabul edýän, biriň utuňuna aýyrýan, biriňkini boşýan. Boşýarmy? Aýrýarmy? Onu razymy ikini de? Onda mehrimanlar töwelemi bu aýdymçyny bildiler. Biziň meşhur aýdymçymyz Türkmenistanyň halk artisti Hojakowa hatamydan
Üýtgäp dur, üýtgödi. Hasap inni Hata hata öğreniyor daim o son şey. Hata Atayın değil. ben de şöyle hata veriyor değil mi? Biz Hatawy veriyoruz. ýöre diýip Takdyrsyň. Hasap. Ajaklan ele Beş, hatap beş oluyor. aýdymynyň Aha. şekilli aýdymynyň Ha? Bir otuq aýır ya. Hani? Değil mi? Hata Aýır. beş bolýar. ýaňyşdan utuk aýyrýas. Bilseniz utuk goşýar. Indi şu bilen. Aýyrly. Şu utuk aýdaýynmy ýa esas gerekmi şu var? Yok, Ya dowam yok, ederim. yok, Bolýar, Yok, dowam ederim. Şol hasap şoň üçin bu çöresin bir de aramızda. Bolýar. Onu dowam edýäs. İkinji surat başlady. Aha. Aýdaý. Suratlar, ikinci suratlar İkinci devam suratlar eder. öyle. hemen. Açýasmy ikinji suraty? Ha, ikinji Rowaşda. surat. Mali. İkinji surat açýas. Rüstem Halif. Anyk jogapmy? Anık jogap. Berekel ay dostu da şan ya Rüstem Halif yurdumyň meşhur aýdamçysy Rüstem bolemy. Halif, sana Ýanyň diýarim telewizýanyň ýeňejisi Halifamyz Rowşan Halifowyň perdendi. Berekella, berekella. Dowam edýär. Ahmet, men oňa çyna hatamy ýalňyş aýmaýyn burada soň. Ýakamyz tutmaýmysyn bu? Hani? Başlyny Ahmet. Owa? Melih Halbay. Kim? Halbay. Melih Halbayevmi? Özüm Ahmet bilemok bu surat birinci meni ýok dedi. Ben birinci aýtdym. Metin Toriyas, Melih Halbay, Melih Melih Halbay. Halbay. Şeylemi? Şeyli ol açıp bilen Yüzünün Ahmet. suduri Melih Halbay. Ahmet birinci Ýöne aýtdy. men dogry jogaby mekandan eşitdim da şu gapdan eşitdim. Birinci ok Mehmet Ýöne aýtdy. bolýa dawa edip dursa öwretmen men üçin sowgat goýdular. Her tane bir otuk berýär. Bolýa. Şu kadar şey däl. Her tane bir otuk berýär. Dowam edýär. Inneki suratdaky aýdym şey medeni diýişik kimkä? Başly. Rahman Hudaýberdi. Rahman Hudaýberdi. Mehek getişdi. Berekella. Ay näme Leyla diýip taryklata tanar da. Ananna dowam edýär. Innekay geçýär başly. Rowşan Amanov. Rowşan ama Bulamay, aýdyp dur ene Sağ tarafı men işledi. kulumamy işleýär şu wagt. Ýürüte sağlak gelençe men ýürüte diýen röýtmäň ene birinji haýpyrdan eşitsek şonam kabul edýär. Bolýar. Dawa ýok. Inanmasaňyz soň görürsiňiz. Kim birinji aýtdy. Bomata döwlet baş tesir çarmy. Hani dowam edýär başlyny. bir de şu duma gerek bolup dolaýdy ha. Hawa? Bolmay. Anýa kalaýdym ben. İkinci suratı açdyňyz. Açaýar. Telpegini açaýarmy? Yok. Tapak dururken. Ya, Ya, bu soru bu sowal maňa da hili soru berýär. Ahmet 3-nji başda. Biz Ta jogabyny aýtdyk bolýar. çatrak aýtma bolmasa ýetişär. Hawa? Oğuz komege dayda. Ha. Peydaran Doğru, belli anamız bular. yok. Nekerje? Türkmenistanyň halk artisti Suhan. Fan orada. berekella şeýit bir näde dogry jogap berip bolarmyka? Del ol. O del. Türkmenistan'ın halk artisti ödü. Hawa. Onda. Ödem Suhan da anagyn bildik. Suhan haýpa del. Aýdaý Uy. da. Tutuňyz aýraýyn ha. Derwan derli beýlik bar. Bolýar bir şeyler öňdü. Ay. İlk kredi. Hasap Men hasabym bolar. Türkmenistanyň Ýöne. halk artisti. Biz yine cevap versek bolýar. Wo, arkaýyn tiýden adam hatam Oğuzuk go. kılan ýöne otobüsü diýär. Ödem eýş bir gyýdy gelineme wagt edýän şeýle bir gowaýdym madar. Hasanın halk artisti. Geçip ýogyňy ödem bir gaýuwdan bir halifa diýen ýarak da hasam bir ödem alyp başam agraçlygym bir esasanam gyýdy gelineme wagt edýän bir has meşhur aýdym ýeri bar. Fikirler barmy? Baş, dilimin ucunda diýbilmän doğru. Ne dilim uzun olýar? Çykyr dilim uzundan. Ekejim. Fikrim ýok. Suhan orady berdiýse golay sypat tarapdanam. Söyleme. Sağ ol Allah. Näme? Jogap? Men şom hadiýan. Onda geçýärmi aýdýam jogap? Şom hadiýan, mekan aýtyp göräýärmi? Ne Ahmet söyledi Ahmet aýtdy. Beýlek şertlerde ýaly arkaň jogap berip bolan jalny jogap Otobüs berdim. diýär. Ýalňyş jogap berseňiz, sağ ol Allah berdik. Meselem, ya kim diýdiňiz? Sağ ol Allah berdik. Suhan diýdiňiz. Yani kim bir näçe aýdym? Derwan Oo. Hamidow. Diýjek bolýanym. Birde nädir bilmeseňiz şunu. Aa. Şol aýdym çyny halifa geläň da diýeňiz şu aýdym size gelme. Näme men tanamadyňmy diýer. Men yine jogap bereýin şoňa. Kim birinji jogap berýär? Otobüs diýär. Çatçak aýdýar. Kim birinji dogumly özüne gowy etdiýän oglun barmy şu ýerde? Üçün biri. Kim? Bir de gönlüt var gelmedi. Jogap? Mehmet otobüsü diýär. Hasan bana
Jogap, men o zatlar dinledim, men jogap. Yok, geçecek ondan. Jogap. Şağlarlar verdi. Anık mı? Akma men. Aydan mı? Soňa gün mü? Ana mı bam. O da soňa sağlalar verdi. Ha. Şekillaydı bu gördün. Şekillaydım görmek hiç şey yok. Onu anık jogap mı? Benim kırmızı ahiller var. Hayvalan Bilmedin mi? Jogap berem o. Geçecek mi? Geçsek içim, otuğum ayrama koşama o. Şu yüzünün sudurunu yine bırakacak edek teredeyim. Teredin anı 100 teredelim. Edilet seyret. Bir mut köp bolýar, evet bolduk. Näçe? Yüzünü durdu da yüzü görünür o. Yüzünü durdu dere değil. Şağıl olmasa başka hiç kim daha şey. Iň soňky mümkinçilik üçüncü haniýan jogap ýok geçecek. Bir, Deme, yeni bir İki. soru. Uç, başka bir soru. Yani Pervan Hamidov, Şahullah verdi, Tufan Adali. Şol kişinin Allah berdi şey. anyk jogap. Anık jogap. Anyk jogap mı? Hawa. Anyk jogap bol. Onda näme ýaşy gutlap bilelim, ýagny rowaş topory. Dogry berdi. Dogry jogap berin onuň ak Mehmet. Ya gıylar var. Inni o wagt girilip kalmady. Şok owadan ýerine sağ barak Verdim de ya. O verdim. Berekela dowam edýär. Indiki şekildäki medeni işgari kimkä? Başla. Aha. Kynala. İkinci suratı açma. Açman bolýar, bolýar. Sona atam radı Sona. var. Näme? Kim o? Sona. Sonu kadi. Alçarak. Kim o? Sona atam Aydın değil mi? O. Aydın Hasan Aydın. Aydım şey. Aňyrsyndan bildim bir şeýle şu. Mene açtı. Näme Şekillaydım alsın? görmek. Ha, özünden näle aňyrsyndan bildim. Şa ha? aňyrsynyň şekilinden hawa. Sona atam Aydım aýdym. radı var. Hawa aydım aýdym. Ödüm, Aydım şey. ödüm. Onç melekün talipden duşy. Hawa talipden duşy. Sonra tam rahat var. Berekella. Şeydin ha, meňe talipden duşdum tanam. Berekella. Ýaşdy eken aýdym işlemeden beri. Tanamy dokdunuz mu? Tanýadyňyz mı? Tanıyam. Hawa. Hep tanýadyňyz diýip elbetde koyduk. Dowam edýär. Indik şekilläki suratlar. Bildigim ben aytdım. Aha. Şöhrat. Şöhrat aýyplaşmaň, gönül eşdile Şöhrat Sapar, Türkmenistanyň atlan artisti, berekella. Şöhratyň iň ýakyn muşdoklary. Muşdogum ýok diýip ýördiň Şöhrat. Ine hemme de bärde eken. Türkmenowada gelin. Hemme de aýdymdan gadyp, kedet dinleýärler. Başla, dowam edýär. Yüzünün sudurundan tanıyanlar. O. No. Hani? Merdan. Merdan. Ne Merdan? Kim Merdan? Nur Güleciv. Merdan, bizim turjymyz adam Merdan, şomy? İkinci surada şair İkinci surat açma. Ikinci surat. Merdan Nur Güleciv. Gaýtarak dursun, Açtım. jogap mı? İkinci surat Suratını açalım. açalım ben anık Ondan cevap anık vereceğim. cevap vereyim. Yo, Ondan son cevap vereyim. Hawa. ikinci surat açacak, kim Açma birinci? cevap vereyim. Aydan. Surat açmaka ben cevap vereyim. Bol aç onu. Şun näme üçin aýdanmam aýdaýyn sebebi Merdan Nur Güleciwiň edil sudurundan adol tanadym diýjek galýony şoň sahna hereketlerinden şu var. Düşündüm şoňa. Kovum Benim kovdan çok sakın. Yok, sahna hareket. Tanıdı Öyle mahsus diye. sahna hareketi var da. Kov deli kolyan. Kowy? O diýip aýdýar. O Ana no. Eger şo bolsa Ahmet Atsayev. İkincini Berek. Merdan. O da şor. Ana bu men owadoşum. Ana. Arkyndy owa aýlan Benim aýlan. owa. Ondan Eger de şagyry owa tanymasa bir de var. Ferdara etrafyna aýlan bilerdim. Ondan hem dowam edýär. Ana no jemleýiji 10-njy suratymy. Başlaýyn. Durdu diýip. Jogap mı? Hawa. Anyk jogap mı? Yok yok. Men aýdaýyn. Men Bırak, aýdym uğraş çyn burada. tanaýan ýöne. Anyk jogap mı Nurul? Adyny bilemem. Suratlar açtıraýlym golsy. İkinci suratı. Açalyň Mümkün. bolsa durduýmy? Dinler kardeşim. Durdu diýip mene. Jogap mı diýän mi size? Anyk mı? Jogap. Bolýar. Anyk jogap bolsa durdu iftiýarlar jogap dogrymy? Jogap näde dogry? İkinci surat Jogap açsam. näde dogry? Men goç aýdym çyn tanaýan Men ýöne. Ekejimot adyny. men iň gowurýan adam şu gepleşikde utuklar aýyrmak. Ünsüle utuklar aýyrmak. Yok. Ha hawa. Men Jemle. başga ýerine. İkinci surata geçýär. Adyny bilemem. Kat ol tanary alagat. Şuňa mikrofon aýdan aýdym çykan.
Jogaplaryňyz barmy? Men aýdym çyn tanaýan ýöne adyny bilemem. Näme? Şat Atavalli. Gowy pikirlenmeň adam haşet ýa. Näme üçin aýdaýynmy? Cemleyici Cemleyici. Son kuyuna başlapmy? Üçüncü soruda açsaňyz. Açar. Şat Atavalli. Anyk jogapmy? Anço. Gurleş var o diýen jogapmy. Şat Ataballi diýen. Indi iň zowqly dörd surada özüni açýan. Ha, açaýman. Astral mı onu? Ya onu açdyk. Gon Boş çykynda köpüge gaýdy. daýda. Ne jogap? Ha bolýa jogap, nersin mekan näme? Bolýa. Ýurdumyň bir zekinli aýdmyşlarynyň biri. Ay şu wara bir tansly şu dol ad bilemokda. Uçorlary bilen baglaşyk şekil aýdym amma. Men aýdam. Şatlyk Ataballi. Uçorlary bilen, tanklar bilen, Şat Atavalli. Ataballi. Şat Atavalli. Şol. Şol, Uçorlary şol. bilen şoň Näme? şekilläýdim. anyk jogapmy? Anyk jogap. Bolakän dawalaşdyrmalar şatlyk Ataballi berekeler. Billiňiz, ana billiňiz. Berekeler, berek berge sarpaýmasa başga çarpýan ýok. Diňe me hak çarpmady ünsörendim. Kimdir öýtdiňiz siz? Men Şamrat diýdim, Şamrat Bukhari diýdim. Ýöne Kim Şamrat? Hojogulyp. Ha. Ýangdan ýarym telewizyon Ben- ýeni Şamrat Hojogulyp mende. Siz näet bildiňiz bu? Bu şekilde. Şatlyktyn. Şu Şat Atavalli bu. Ay bir şoğul çıkan şekilde aydınlar. Yanlış mı? Mene şu uçorlu bir şekilläýdim. Ha diýdim şondan bildim. Oğul söýüp aydym şu. Ha, bu aydym. Doğru. Berekeler. Köp sağ olun kardeşler. Jogaplamadı. Şoýun diýen çekeleşik bolup biri ýerimiň galmajak bolup tuğlama kuluklama ýürüte lukman okman etdiňiz. Köp sağ olun. Jemmeji surat diýipdik. Ýene bu suratymyz baýana uzaga çeker. Şoň üçin hem anyk görünä. Ha. Bolýa. Diýjek bolýanym bir jutuk tapap edýär. Bir jutuk tapap edýär. Deňiji. Ya. Biri tullu goýdy. Kimdir öýdýär? Eğerde men utdum diýip Kim kädi? dol jogap berip bilse, şu utmadygam bolsa şunu ýeňje diýär. Ya kim kädi? Kän goý berdik da. Ýalnys. Billik ýöne bu wagtyny Bilem Hasamyzam 8 9 8 Bizim ýetiren boldy ýöne. 9 8 Men fikrimçe arzu topar. Onda näme ýakrban ýeşler? Bätleşler gepleşmeden şu sanyna tomaşa eden bolsaňyz, bilen kardeşlerimiz özara bätleşdiler. Türkmen wagtlarynyň bir näçe gepleşikleriň alt barjlary, näme kardeşlerim, dostum, arzu topary, rowaş topary. Ýeňijem bolsa alt barjlar, Yeňenler alt parçalar şeyler. ýeňenem alt barjy, ýeňenem alt barjy. Ýakşy ýerde bir bilmedim. Ha. O daşmadı. Yeňelädim ondan hiç. O da hiç ýanatmazam aýtmadyň adam. Yaňylyk. O da bardır. Onda näme mehribanlar, evi tawadaçylar gepleşmeden şu sanyň ýeňejesi rowaş topary, kutlalyň üç el çarpmışmalary bilen. Kutlaýar, tuwalamy rowaş topar 9-8 hasap bilen öňe saýlanlar ödem. Ýani 4-4 diýip ýaňyşdyň şu wagtym 9-8 hasapmy. Utuňyz aýrly 8-8 bolup ýerde bilen bolsaňyz da o ýene ýerine gaýtaryp geliňiz. Nurgudal ýaňyşdy mekan düzeltdi Nurgudalyň ýaňyşlygyny. Köp sağ olun geliniz üçin. Gepleşmede ahyrynda adaçy berýän suwalymyz siýeňden de şonlardan sonra elmi? Ýok, bolýar. Ýeňden sonra. Bular öýkülejek ka, bular ýerde terediýär. Gepleşmede dowamyna haýsy şert haladyňyz, bir teklipleriniz bar, öňden näme tomuş edýän bolsaňyz, belki bir käbir ýerde ýaňyşlyk goý berýänler, öz pikiriňizi aýtdyňyz, dosta kommunikaýarda çok kommunikaýa başlandy. Mekan Öňden bäri tomuş edýär, bäsler gepleşigi. Ýa gepleşigimiň başynda da bir agrak geçipdik, bir iýleşme tarapyndan bir gylyklanma bilen tomuş edilýän gepleşiklerimiň biri. Men üçin indi şu gepleşigi men özümem tomuş edýän, ýöne esas ul gylyklanma bilen tomuş edýänim ýanky şekilli sowal, şekilli aýdymlardan düzülen sowal, baram kim kädiýän şer. Öýde özüm tomuş edip oturan ýerimde ol plany, bunu şekilli aýdym jogap plany bolmaly. Hemme dogry bol bärik gelýän ony. Öýde bilerdiň şunam göreňdi. Şu plan diýip. Nurgudal. Gonç mene şertden hemmesini gowurýan. Ha, sağ ol. Sebäbi bilýänsiň öýde şu gepleşige tomuş edemde özüňe jan edibem.
Ha, jana da Hawa, diyecek bolan jaňa ýygyny hem aýtdy. soradım. Yok. Şol diýsem dogry bolup çykdy, Aa, bildim. doğru, Şol üçin hem doğru. hemme şertinem gowar ýani. Köp sağ olun. Kardeşler. Nähek Maňa Mehmet. men üçin şu ýaňyltmaşdan galany gyzykly boldy. Eng esasy Oba. ýa-ni yok, Oba etmek de. ýa-ni mekan aýtýar, şol şekilli aýdymyň şekilini görkezip aýdymyndan tanamaly. Şekilli Şol awar şol has gyzykly boldy men üçin. Goşgyny setirlerem gowy. On nisem beýleklerden Doğru näme düşünüp, tapawdy ýok ýöne Aa. men üçin, men özüm üçin şol şekilli sowal has gyzykly boldy. Köp sağ ol. Nähek. Seň üçin näme gyzyk boldy? Men üçin elbette ähli. Ha? Alp barjyň alp barş diýýärdi. Yok. Alp barşy gatygy kömek etdiň saňa. Oň üçin aýratyn sag bolsun Aýtdy, aýdym. aýtmady. Ýöne Deydi. Mehmet entigim ýaňyltmaçlara gynanyp otyr. Men pikirimçe ol hasam gepleşe gyzyk goşdy mukabil Aa. pikir edýän. Elbetde biraz kynrak düşen bolmagy mümkin. Aa. Ýöne onda da Başynda soňdan ben bolman Ak Mehmet'e geçirýän Ak Mehmet'e geçirýän diýip dursa. ähli şertlerem gowy, ýani kardeşimi mekanyň beýlek geçýär. Ýaly maňa da tanayan adamlarımdan gowy sözler, süýçi sözler gelýär. Şu gepleşiň tomaşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylanan bar edi. Hay şert falat. Hemme şert falat. Ähli şert falat. Gıýlamada hemme şert falatdyr, olanamy belli bir şertler Yok, haýratdyr. Bolýar. şertlerim gowy. Bolýar, köp sağ olun kardeşler. Mehman ýerleşdirýän şunuň bilen gepleşmede jemgyýet. Ýeni bir ýoly kardeşler Mekan, Nurbodul, Ak Mehmet, Mehak gepleşmede geleňiz üçin sağ olun aýdýar. Elbetde okuwda mundan beýle üstünlük gelecekde okuw tamamlap alan hünärganyň dol iýesi bolup bir diňe bir ýurdumyzda ýa-da dünýä derejesinde geçirilýän toy bayramlarda, konsertlarda, festivallarda çykyş edip medeniýetimizi gülletme uğruna ähli işlerine üstün arda edýär. Arkada ali ýurtda bagtyar talip bolmaň bagty bol başgaça doýup. Özüm hem şu Türkmen döwlet medeniýetiniň uçurumy bolan taň aýdýan. Köp sağ olun geleňiz üçin ýene bir ýoly üstünlük arda edýän. Bize öz zehinimizde açık görkezmekde uly mümkinçilikler döredýän, gahrman, mehriban arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tutumly beý işleriniň hem işe rowaç bolmagyny tüýsürekden arda edýän. Köp sağ olun Nurgodul. Arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Gerek näweti arduw topornyň ardulaýdymlar gepleşiň alp barjlary. Başladım. Ilkünden gonçyny öwredik sag bolsun aýdýas. Ähli kardeşleriň adından bize lezzet alykdym, bize tomaşa edip oturan iýleşlermidem, ruh lezzet alanlar diýip umyd edýär. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistan watanymyzy ak ýola sary. Ulu bagta sar alp barýan mehriban, gahrman arkadamyzda köp sag bolsun aýdýas. Goýanyň jany sag, tutýan tutumly işler elminde hamar owaşyklar wetlensin. Size de işleriňizde üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Mehak arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Nämedir? Ýalama garaş otur Ak Mehmet. Bana söz geçse diýär. Aýdyr söze tapar. Ýapmaz aýtýardan aýtjak bolan. Yok, ýaňyltmaz öýümde uruna. Ýöne ýykylan görüşden doýmaz diýär. Soň ýene gepleşige Diýip bolacak. Onç ne şuun gepleşikde gülüşdük, degişdik, kardeşimiz bilen bäsleşdik. Gyzykly sorawlar, jogaplar boldy. Gahrman arkadamyzyň öz halkyna sowgat beren, açyp beren şu Türkmen we teleýaýlymyna taýýarlanýan gepleşikleriň arasynda şu bäsleşler atly gepleşikde de bir näçe tomaşaçylarymyzdan gowy sözler eşitýär ýerlerli. Elbetde şular ýaly erkin iýleşlermide ruhy lezzet berýän gepleşikleriň, aýdymlaryň, şekilli aýdymlaryň umuman täze teleradio gepleşikler ulgamynyň täze eserleriniň halka ýetirilip durmagynyň birinji takasyna mehriban arkadamyzyň bize döredýän şu ajaýyp mümkinçilikler bar. Elbetde gahrman arkadamyzyň bize döredip beren şeýle uly mümkinçilikler üçin biz bagtyar talip ýaşlara döredýän şu ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza alkyşlarymyzyň çägi ýok. Boy mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak, alp barýan işleri elmide rowaşykda wetlensin. Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylymyzda ähli kardeşlerimizin medeniýet sungat ulgamynyň hem de ýurdumyzda alınıp barlayan uly biýme şol işleriň ählijetiniň rowaç almagyny tüýsüregden arzu edýän. Onç size de ähli dörejilik toparmada tüýsürekden mundan meýlämi üstünlikler arzu edýär. Köp sağ olun kardeşler. Ak Mehmet arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Elbetde şu wagt tomaş edýän, dinleýän her ýeňiz bir näçe gepleşikler alyp barýaňyz, bir näçe hoş sözler eşitýär. Biz üçin diýsen ýakymly sebäbi şu biziň dörejilik toparmadan şu bähtäçe gepleşiň dörejilik toparmagyny bir taýynlaýan bir ujyp diýek mesele diýsen iýleşdirmeden o baka berýär. Şonuň esasynda da hormat prezidentimiň
dörediyen şertlerin esasına döredilen gitleşikler doğrum köpeliye, sağın köpeliye. Yeni oryola köp sağ olun. Bir de Tomaş eden Mehriban ileşir. Elbette garaşyanıňyzdan bilýär. Gepleşimizden geçen sanana kim kädiyen şertimizden kiçirak sual beripdik. Yani şu gören ekranızdaki aydymşy kimke. Onu bilen iyileştirmezken yani esasy 56 bilen 77 san belgide kim yeňiş kazanny olar bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşajysy Sehat Nuri bilen Lewap welaýatyndan Gözel Durduýewa ikisinem gutlaýar. Gepleşimizden innik sanlarda da gatnaşmaňyzy haýyş edýär. Şol sanna yeňiçleriň yeňiş baýy şu bilen aýdymçyň aýdymy diňleýän dinjan. Şirmayı da rakımdan Gülpünni bölüp geryan Şirmayı da rakımdan Şirmayı da rakımdan Gülpünni bölüp geryan Şirmayı da rakımdan Miltişneni koydurma meyber kododokundan Aşkında koyun bulmen Örgegen alır kalman Terun şodo bilbilmen Ya koluma bağından Meyber kododokundan Miltişneni koydurma meyber kododokundan Meyber kododokundan Miltişnen koydurma Meyber kododokundan Barakat işin yaptım Rehmette bahar tattım Gelgi gözümden öptüm Gel kalmayan akıldan Bağlarga kılıp seyran Aklımı kılıp hayran Zülfümü bölüp keryan Şirmayı dar akıldan Şirmayı dar akıldan Zülfümü bölüp keryan Şirmayı dar akıldan Şirmayı dar akıldan Zülfümü bölüp keryan Şirmayı dar akıldan Fanım, lanın meyinden kanım Kim başına kurbanım Kim karşıga bakımdan Ne fana ne pipkerdim Ödüne diler kimdim Tolun gözüme fırtım Gel sıksa ayakından Meyber kudodokundan Miltişnen koydurma Meyber kudodokundan Meyber kudodokundan Miltişnen koydurma Meyber kudodokundan Şirmayı dar akından Zülfümni bölüp keryan Şirmayı dar akından Şirmayı dar akından Zülfümni bölüp keryan Şirmayı dar akından Mehriban ileşe şekilde aydıma tomaş ettik. Inni yeni bir kiçirak sual. Bir de yakınına tomaş eden iyileşmemiz için, tomaşlaşmamız için şu görýän ekranızdaki medenet tutunut işgari aydymçy ýa-sadanna belki oturan alpazlardır. Şonuň ýerine etilmäk goşgy neştip bilerdiňiz. Umuman şol medenet işgari kimke? Bilenmosaňyz 0504 gıda telefon belgemizde tekliplerinizi esasanam adyny, familiýasyny, öz ad familiýaňyzy ýaşan ýeňizem ýazmak unutmaly däl. Ýeňijini gepleşimizden innik san ýylan etmek üçin
kardeşliği dönüyor. Goğrayan san belgini. 7. Be. Benim etti yersin de. 7 mi? Yer böyle. 77. 8. 8. 17. 17. Onda ne mehriban ileşer? 77 bilen 17 8 koşaylın. 25. 25-nji hem de 77-nji dogurjoga saylap gepleşmeden innik sany ýeňi hökmünde yglan ederiz. Şonuň üçin hem tiden öz SMS-den urudum. 05 04 gyti telefon berýärmi? 25-nji 77-nji dogurjoga saýlar. Şunuň bilen edik tomaşaçylar gepleşmede geçip oturýar. Şuňky bätişil gepleşmede taýinlamagy ýardym eden gözel paýtagtymyzyň bir owadan ýer etekläp oturan Hanat kafesine aýratyn sawatynda diýär. Mundan belägem Hanat kafeň ady bir işgärlerini üstünlikler ardy goýýar. Ondan hem mehriban iyileşler, edik tomaşaçylar. Şunuň bilen siz bilen hoşlaşýar gepleşmeden nowatda sany görüşýänçe hoş wagtyňyz. Gepleşmeden ahyryna bir de Bagtyar döwür peşkeş beren medeniýetimizin sungatymyzyň hak hornar gahryman arkadamyza şäkdir. Sawatmyza diýär format prezidentimiziň jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, alyp baran ýyl ýurt bähwetli ähli tutumly işlerine diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny ardy edýär. Eýi watandaşlar, ila bir hepden Türkmen we telelemini bähteşat gepleşmede görüşür. Nowatdaky täze şertler bilen, täze mihmanlar bilen ýaýyny daşlaşmalar biräti diňe hoşlaşýar ýöne siz Türkmen we galyň täze diýsen. Hoş sag bolun.